Päli düdüň dürtü gözler. Päli boduk kırtı gözler. Şunmuşun işi şeri biledir diýipdirler. Salam mehriban dostlar, gowmya dilen janyňyz sagmy, sag salamat ýörmüsiňiz. Şerde ýa-ni şu kim şu Türk Serkanmyň? Näme sen? Sana şeýle jogap berjekmen. Men ilim puluna zar däl. Sen 2019-njy ýylda, 2018-nji ýylda senin YouTube kanalyň bar. Sen ol YouTube kanalda näme şey diýdin? Şo arada aýdyp berip bilýärmi? Şo arada gurrun berip bilýärmi? Sen şo ýyllarda Türkmenistan oýunçy bir giden zatlary, erwet zatlary şo YouTube kanalyňda goýýadyn. Edil şu watan dönüklerinin edýän işlerini. Soňam sen YouTube kanalyň blog boldy. Blog bolandan soňam advokat sıranma alyp işlenme boldum. Ödüňde näçe ýaş uly? Ayna dik görleýän, ayna bulama, ayna blog mu näme şo? Hemenesi, hem gydy, hersini her tarapda bujogyna alyp ýatýan adam, Serkan diýilen adam şo. Sutnama gerekmi? Meselede bendeken. Ondan ama sen men golos diýen bolýan, ýene näme diýen bolýan. Olar ýaly goloslary menim ýata bilýän. Olar ýaly goloslary menim edilýän. Düşünüklümi? Soňam näçe gydyň namusyna degdiň sen? Näçe sanykly Türkmenistandan işlemene baranda sen gel pasportyň näme etip berjek, ýene näme etjek diýip allaw ýoly bilen näçe gydyň ar namusyna degdiň sen? Şo arada gurrun versene sen. Lişni şo gyýlar maňa çykdy. Şartlyk diýdi. Şul adam diýdi. Haram adam diýdi. Näme üçin diýdim? Bu adam diýdi. Men namusymy depeledi, men namusymy degdi diýdi. Sen indi men adam bilen şu adamlara hayran galypdyryn. Şatlyk Şyhyf diýip at goýup lüboy video çekýärler, men hak erwet tat diýerler. Şolaň prosmotr der ýokary galýa. Näme üçin ýokary galýa? Значит, men awraýym bilen ödüne awraýa gadanjak bolýa. Men sen wara puluň bilen wara gerek bolsa wara gündük moleriňe dykaryn. Erkekmi şoňa erkek golla gurly. Bidirek yalan gurlama bolýarmy? Sana değişli. Ýene bir zat aýdaýyn. Men sen kimdiňmi, nähilekdiňmi atgow bilýän. Men sen puluňy alanmasam diýeli, men dogry edipdirm diýen şonu. Näme üçin? Sen näçe türkmenler alladyňmy? Alladyň. Näçe türkmenler puluny aldyňmy? Aldyň. Näçe gydyň namusyna degdiňmi? Degdiň. Ana şolam sen Ceza diýilýär. Düşünýän şo sözi. Nakazanie sana şo. Tak što sen men gowy tanamaýan ekenim. Her bir zady tana bilip onuň kerekedi. Men hakda ýene däl, ýene başga da videolar goýay. Maňa pokuy bildirýän ýeri ýok. Men kimdigimi Hudaý bilýär. Düşündiň dämi? Ondan sen kimi gorkuzjak bolýan? Ogyýdama aýdja, men namusymy degijek bolýar diýip. Maňa aýtdy diýe, men bilen gez zat diýipdi. Lişni ýadgysy bar mende. Goý korkadyňmy? Diýmedim emdi. Diýdiň lişni. Gezip gören haramlady sen. Bu adam, karoçy, watan dönüklerine kömek edýän adamdan biri. Awa men nomerymy alandyr. Men nomerymy edip bolýar. Lüboy da edip bolýar. Lüboy da näme edip bolýar. Montaj edip bolýar, ýene näme edip bolýar. O zatlary siziň ödüňiz gowy bilýäňiz. Ýönendi oturuňda, turumda ödüňiz şöýriňiz bilen kelleňiz bilen oýlanyp görüň. Men kim? Bu türküm. 1300 näçe diýdiň? 350 diýdiňmi? Wah, eger şu wara men 1350 men sana bar gerek bolsa 50-60 müň gerek bolsa 150 müň, 200 müň dollara mesela böktürk görkedeýinmi? Mesele däl, böktürmek. Maňa bildirýän ýeri ýok. Kanun diýilen zat hemme ýerde bardyr. Onuň kakoty sen diýen bir gezip gören bir türküň gepi bilen bu türkmeniň raýatynyň gepiniň tapagy kendir. Sen bir aýdan söýdüň üçin maňa hiç kim işler etmeýär. Näme üçin? Men halal bilen barýan.
ilki bilene bolon da yok. Bar bollu diyelim. Yönü ben doğru ettim. Vatan dönükleri o mitinge çıkan vakti, yeni nemeden vakti. Kim o? Sana pul verip men çıkarıp berdi at deyip. Sen kimlere kömek ettin sonra? Vatan dönüklerine kömek ettin. Ne için kömek ettin? Sen olurda pul alıp olary çıkardın. Näme diýilýär o? Türmäge düşürýärmi? Ýene näme edilýärmi? Pul tölenilýärmi şo ýerde? Advokat bolan kişi bolup. Men sen gurnajak bolan oýunyny gatgu bilýän. Sen näme hilekdiňi men hemmekimden soradym. Hemmekimden hem anykladym. Indi şeýle zat aýdaýyn. Serkanmyň kimsen? Siňekmiň? Men liçni wara, trijdi, dwajdy, çtirjdy. Sen maşgalan bilen düşündüňmi? Eger düşünmedik bolsaň, videonu gaýtadan dinle. Men hakda video goýjakmy? Goý. Neçe goýsaň goýber. Maňa pohgoý. Seňe haramlary men kän gördüm. Her bir türkmen halkyna diýen mehriban oglanlar, dostlar, doganlar şu türkden serasap bolun. Näme üçin? Hemmekime degişli. Men aýtdy diýersiň, wagty geler. Götüňde probka dıkylan wagty şonda bilersiň. Şatyk sen aýdym, dogruken diýersiň. Näme üçin? Sebäbi bu adamlary allaya bu adam gyýlary zanalajak bolýar, gyýlar namusyny depelejek bolýar. Akylsyzynki, pikirsizinki. Aýtmak bizinki. Galanat özüňizde degişli. Näçe goýasyň näçe goýber. Maňa bildiren ok. Düşündiňmi? Ýene goý. Aýt. 1350 däldi. Köpüre kaldı dik koy. Ana onda var bir şey gov olur. 5 min, 10 min, 20 min diýsene bolýam. Sana jogap bar siktirde suw çykýar. Sağ olun. Daýçy.